Oho, başlyk ağa. Salamu aleykum. Girmek mümkün mü? Wa aleykümselam. Gel dostcan, gel. Bağımı aydos. Elin vuralayda o jaňa dil otyrka. Gowmay dostça. Beylik nomurma jaňa dämelle. Ay o nomurun ýadymy şonoga. Ýörde ýörelle. Nire? O bir hepde mundan gurleşdik. Oglanlarla üýçüp könäni ýatlap mektebe delişdik. Ey. Borda olanlar men galaýynda. O dostçan gurleşdik. Ne etdiň ay? Oglanlarym garaşyp otyr. Ýör ho ýörsen ay işleňem soňa dersiň da. Ýör ho oglanlar garaşyp dur. İşiňem soňa dersiň da gelip wagty kana tuwelimi. Ahmet tuwelimi gatullokan sowapdan soň şular ýaly mektep açyp. Howa dost, sağ ol. Salamjyň. Oglanlar, muňa serediňe köni şkafdan näme tapdym? Bay bo. Hani? Muňa serede Didar. Ýadyňyza düşýärmi? 4-nji klaska mollumyz bize geljekde ulalaňyzda näme kär saýlap? Arzu edip bir liste ýazyp, şonum şu gutuçuga atyň diýipdi. Howala ýadymda Hani düşýär. göreliň, haýtymyzyň dogry çykýaka. Göreli. Hani açan Hani men görelim. kinirde käray? Gön birinci menki duray. Hani men kemer staýlarda bolmaly diýen. Oglanlar. Ýörün gowsy gaýdadyňmy? Yok o nämen aýtpasyn tek ýangellige. Wagtymyz köpä, o dostçan otur bersene. Onda näme oglanlar? Birinçi men okujak. Oku, hani göreli? Muňa beripene. Ulolsam bankda işlejek diýip ýazdylar. Şu wagt kärmem artist. Hani men okaýynla. Seret muny ulanamda milise boljak diýipdirm. Şu adam biznes. Muňa seredin seni. Doktor boljak diýipdirin. Şu wagtam aýdymçy. Doktor bolursan gowar. Bärde men tansçı boljak diýip ýazdyr. Bu adam maşin sowda edýän. Normal. Oy. Hemmeňiz bolluňyz näme okap? Hanan menem özüm kino okaýyn. Oglanlar men lýotçuk boljak diýipdirin. Bu at bolsa futbolist. Aýtyn ýok çykat ýok. Sen aýtma. Men kim dogry eken. Ahmet? Ahmet okuda özüň kino. Listiňe almansyňmy? Yo dost, men almadym ha. Ahmet'in kino berayda. Han getirani? Medos okuda. Didar özüň okaýsyna. Ay bolýa. Men geljekde mollum bolasym gelýär. Mollum bolup hemme çağalara daşarýurt dillerini öwredesim gelýär. Eway, eşitdiňizmi oglanlar? Ne? Diňe sen kıgabat gelýär. Mollum. Tuweleme bilim merkezem açdyň. Şu adam mollum. Näme ýazan zadyňdan tondyňmy? Ha? Näme şu özüň okumadyň? Bunu men ýazmadym. Onu kim ýazdy? Söhbet. Çağalar, bugün biz siz bilen geljekde haýsy kärde işläsiňiz gelýänini arzu edip, ýazyp, soňra bolsa şu gutuçuga salarys. Bu gutuýny bolsa, hany şu şkafda bokup, ulalaňyz soň açyp göreriz. Bolýam çağalar? Bolýa! Hanonda başlaýberiň ýazyp. Ahmet, sen näme ýazan okmy? Ýok, ýazasym gelen ok. Näme üçin ýazan ok? Her kim ýazyp otyra. Mol men maňyz ýazyn diýdi. Ýazda senem ýazasyň arzuň ýokmy? Bawulyn ýazasym gelen okda. Getir dost. Sen ýerine men ýazaýyn.
Do sen İnglis dilin, Rus dilin goýulýaňa, şoň üçin sen malum bol. Bomy? Klasada iň ýokda sen, çağlara dil öwredersiň. Sebäbi sen kellen güýçli. Nesip bolsa sen ulla kanadam bolarsyň. Meh, men saňa ýandas. Sen näme diýip ýazdyň? Hay, hiçlay. Gyzyklanýar ýaly zat däl. Ýören hemmesi tapşyrdy, bizem tapşyraly. Ýör. Söhbet'in kolmadı. Söhbet? Men inanýan hemmeňize. Siz başararsınız. Oglanlar. Ýörüň üýüşip söhbetiň ýanyna baryp gaýdaýly. Hani özüň ýylanlaryp bereň. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad. Allahu ekber. Yatan yerine otur. Amin. Jaýyň cennetten bolsun.